Eý jemagatlar! Eý ylym zamanynda ýaşaýan doganlar! Dünýe boýunça her kim öz hakylyndan razy bolunýan zamanda ýaşaýan doganlar! Bir ak ylym bar, bir elm, bir bilmeli zat. Bir ak ylym, din ylmy, Kuran ylmy, bir musulmançylykda bir bilmeli zatlar. Pygamberimiz aleýhissalatu wesselam aýdýar, El iman bid'u we seb'une şube. Bir niçe hepde mundan ozal geçendir. Iman Aslul iman fil kalp, iman ýürekde bolýada, emmä şu imanyň 76, 77 ýaýraňy bar. 76, 77 şahasy bar. Imanyň şahasy kän. Musulman, musulmançylykda 76, 77 şaha bar, ýaýraň kän. Oňam sofuçylyk diýip gürrüň edilýär, ýa tarykat diýip gürrüň edilýär. Sofuçylykda şoň bolsa hamana şo şahalaň biri gürrüň edilýär, Mähebbetullahi azze we jel, Allaň yşky. Alladan gorkmak. Ýa biri Ihlasul amel lillahi azze we jel edýän işini halys Allah üçin etmek, hamana şu şahalaň ikisi, üçüsi, bar bäşisi, bar ýedisi bar diýiş sofçylygyň içinde. Emme aňyrda näçe şaha galdy? 70 şaha bar, merdi amal bolmaly. Eý sofuçylykda işleýän sofy doganjygym! Eý sofuçylyga häzir girmäni bu zatlara düşünmeýän doganjygym! Ýa aslyn sofuçylyk näme diýip ony muny ýamanlap beren musulman! Gadymdan Allaň dostlary sofuçylyga girip mert bolup ýüreklerinden yşklary artýanmyş. Allah ýakynlyklary ardýanmyşdyk. Oham näme bolýanmyşdyk diýsene. Oham näme bolýanmyşdykle. Oham merdi amal bolýanmyşdykle. Yşklary artyp, şon sofçylygyň ulkan edýän işi adamyň ýüreginiň yşky nury ardýa we oham adama kuwwat gelmeli, oham adam amal etmäň ugruna düşmeli. Şul aýdýan gürrüňim şaýat bir topar ýa sofçylyga giren ýa girmedik, ýa sofçylyga gatnap beren ýa kyn görsün ýa geň görsün, emmä bu bir hak gürrüň. Beter muny biljek bolsa, Hazreti Imam Rabbanyň Mektubat Şerifiniň äwwellerini okabersin. Tasawwuf barada gowy Hazreti Imam Rabbany açyklap aýdýar. Bes, iman musulmançylykda 71 zat pytraň ýaýraň bar. Musulman hemmesine merdi amal bolmalydyr. Musulman hamana Allah tewekkül etmekde, ýüregini dünýäni salmasyzlykda gawj edip dikkat edeýliň. Tamam musulman doganlaryna ýüregi yşky mähebbeti ýüregi ýanmada. Şi ýaýraňla haşly imanyň ýaýraňlary. Başga näme bar? Ylmyň yzynda gezmek bir-de bir imanyň bir şahalarynyň biri. Öwrenen ylmyňy ýaýratmak bir-de bir şahalaň biri. Emr be maruf nehy ez munker etmek şahalaň fakat biri bi. 71 zat şahaň fakat biri bi. Maryzlary soramak, aýadat etmek. Iki är heleý oňşmaýan bolsa şoňa ýüregiň ýanyp arasyny dogrulajak bolmak. Iki dogan oňşmaýan bolsa wah wah şolary näjür etseň bolarkam diýmek. Şulaň her gaýsy imanyň ýaýraňlary ha. Adamlara ýagşylyk niýet etmek, özüňden kiçiklere rähm etmek, özüňden ulukolara yhtyram goýmak, ulamalara yhtyram goýmak, şula imanyň ýaýraňlary-ha. Şula musulmançylykda sofy bol, bolma, pir bolupdyr, bolmandyr, halyfa bolupdyr, bolmandyr. Musulman bolsa hemme kişi lazym zatlardyr-ha şular. We iň ýene-de ulukan ýaýraň biri näme diýsenaý? Diliňe gaýym bolmak. Paçawlap oturmasyzlyk. Öz piriňi, öz ustadyňy ýa öz gowy görýän adamyňy gowy görjek bolup, halky, ulamalary ýamanlamasyzlyk. Näme diýip musulman şeýtana aldanýar? Özi bir ahunyň ýanyna gatnan bolup dur, ýa özi bir mollaň ýanyna gatnan bolup dur, ýa meň ustadym beter alym diýen bolup otyr. Nämä onda ulkan tagsyrlary ýa ulkan ulamalary ýa pirleri ýamanlamaly? Näme diýip şeýtana beýle top bolmaly biziň doganjyklarymyz? Delili näme? Biz diniň ýaýraňynyň biri, haýp meň wagtym az, ýöne mukaddeme aýtyp barýan. Diniň ýaýraň şahalarynyň biri, ulkan şahasynyň biri näme? Diliňe gaýym bolmak we her kim özünden etekdäki adamlara, terbiýet berýän adamlara-da tabşyrmak. Eý, meni öwjek bolup ussatlaň, pirleň, ulukan ahullaň etegindäki adamlara Allah üçin wezipe gerdenlerinde bar zat tabşyrmaly öz etegindäkilere. Näme diýmeli? Meni öwjek bolup başga pirleri ýamanlamaň diýmeli. Meni öwjek bolup başga halyfalary ýamanlamaň diýmeli. Meni öwjek bolup başga mollalary ýamanlamaň diýmeli. Öz işiň menen bol diýmeli. Şu diniň şahalarynyň biri daşy. Biz öz görýän zatlarymyz barda hamana öz ustadyny öwjek bolýa, başga tamam ulamalardan gyýbat edip otyr. Ýöne öz ustadyny öwýä-de gören ýerinde, özi doganynyň hakyny kesip-be. Öz algyly adamlary barda, şoň hakyny berjekkäden, näme ustadyň sen öweňde näme, öwmäňde näme? Sen haramhor bolup gezip-bäki ýör? Ýa zalym bolup gezip-bäki? Ýa pirini öwýänmişdik-dä. Başga kişi-de ýamanlaýar, salyh adamlary, gowy adamlary, Hudaýyň dostlaryny bir bahana bilen ýamanlaýar. Näme diýip, şo başga kişi ýamanlap, özüniňkini öwjek bolýar. Eý, musulmanlar, Hudaý razy bolýan zat däldir-ha. We şu işi etýän adam-da sogap etýärmika diýip-de tamasy bolmasyn, kiseler dökülip ybadatlaryny ýerine döküp durandyr. Belkem bu gürrüňler şo özüm bilýän, öz ustadym ba, özüm näme diýip beren adama-da ak şu nesihat belkem gulagyna baryp bir toba nesip etse-de. Beýtdirip şeýtana top bolmasa-da, o şeýtan ony näme etýär top edip? Sen sopy adam, ýa sen öz ustadyň, sen bir alym adamyň şägirdidirsiň, sen näme sen, halky ýamanlaber, saňa işgäli ýok diýip, onuň agzyna gybat biraz berip, agzyna äsel çalyp otyr, ony-muny ýamanlajak. Şeýtanyň elinde äsel barmyş-da, näme etýäň diýipdirler-de, O gybat etýän adamlar bar, agzyna çalýan süýji otyr diýipdir-de. Zat süýji iýýär diýipdir, ony-muny ýaman, ony-muny ýamanlaýar-da, alymlary, öwlüýalary, pirleri, mürşitleri ýamanlapdyr. Edmeli däldir. Allaň razy bolýan zady däldir. Atr an ast ki hud bibuýad, ne an ki attar beguýad. Çyn ustadyň bolsa ýa çyn piriň öz atyrynyň özi köküýer özi. Ýaýrar öz atyrynyň özi. Näme etjek ony? Zorba-zor ony atyryny galdyryp başga atyrlary ýapjak bolup. Bir atyr köküýenden soňram ony ýapyp bolmaýar ahym. Hakylyňa belli zat ahym bi. Bir kokyp duran aty ýapyp bolmaýar ahym. Ine, bes, ulkan bir bilmeli mukaddamaň içinde aýdyp dus mübärek aýla ýetip gelýä. Ýöne gürläp, ýöne harlap, ýöne öwüp, ýöne bir zat, oň zamany däl-ha bu zamanda. Eý, jemaatla! Meger Resullajan fakat kepläp oturýanmyşdykmy ýa amal etýänleň başymyşmy? Amal etýänleň başymyşdyk her hepde eşidip duňyz. Ýa pygambarymyzyň agtygy kim? Hazreti çawlygy. Hazreti ybadat etýänleň owadany, gelşigi, hojalygyň bir gowularynyň biri Hazreti Seýit Şerif, Hazreti Imam Zeýnul Abidin, Imam Huseýinjanyň ogly. Medinede bir garyp adamlar barmyşdyk. Unlary un, ardy tükenajak wagtlarynda gaflarynyň agzynda un bolýarmyşdyk. Şo garyp adamlaryň gafsynyň agzynda. Ertir turýarmyşdylar, gafyny açýarmyşdylar, görseler un bar. Şuny kimdigini bilmeýärmişler-de. Oňa Hazreti Zeýnul Abidin razyýallahu anh dünýeden geçende şo un goýulmandyr gafyň agzynda. Hum, Hazreti Zeýnul Abidin goýýanmyşdyk. Oňam ony ýuwýan adamlar näme diýýär? Şony ýuwýar-da adamlar. Gerşiniň üsti garady diýýär. Gerşiniň üsti. Nämäň garasy? Tanap bilen arkasyna şeýle daňyp, kise goýup, garyplara un çekýänmişdik. Şoňa diýerler merdi amal. Şuňa diýerler merdi amal. Şuňa diýerler Allaň dosty. Ýöne gürläp, harlap, ýöne falan bir zat, palany bijirek, palany bijirek, o zaman däl ahym. Hemi her zaman-da oň zaman däl, behususda bu zaman. Adam bolsaň amal et, adam bolsaň ýetimiň gözüni sübür, adam bolsaň bir garyba puljazyny ber, göwünlik gürrüňini aýt, merizleri sora, emr be maruf et, eşidýän zatlaryňy halka ýaýra. Är-heleýliň aralaryny dogrulamaň bernamasynda bol. Eliňden bir zat, gudratyň bar bolsa, gursagyňdaky nury ýaýrat musulmanlara garşyn. Gudratyň bolýamyzy bir kafir musulman et. Bir fasygy tobasyna sebep bol. Bir adamyň gursagyna iman girmegine sebep bol. Ýöne falan bir zat, falan müşdik, falan pir bijire müşdik, falan sof bijire müşdik. Şeýtana ýeňiljek top bolma. Şeýtana ýeňiljek top bolma. Ýa geçen hepde Ma'rufe Karhyň gürrüňi geçdi. Berekatul asr. Hazreti Ma'rufe Karhy näme edipdir? Bir adama kellagyr, yzagoý adama meride nagat ýagşylyk edipdir. Ýa eşdensiňiz bir hepde mundan ozal ady tutuldy, Kumşdepede Baýram Mellawyň Tahsir Garinjik ahyrky Buharada okaýan alymlardan. Buharaň ahyrky döwürlerinde okaýan adamlardan. Mollalaryna ders berenden soňra köýnegine, etegine sin diýýär türkmen. Sinini daşdan dolduryp, baryp ýollary bejerýärmişdik, çukurlary saplaýarmyşdyk. Şuňa amal diýýärler. Muňa gürläp oturmasyzlyk diýýärler. Muňa harlamasyzlyk diýýärler. Ony-muny ýamanlanyndan elinden bir zat gelmek, bir iş etmek diýýärler. Mollalaryň dersinden boşandan soň, gujagyny sinini daşdan dolduryp, baryp ýola çykýarmyşdyk, uly milletiň gatnaýan ýoluna. Baryp şo çukurrak ýerleri daşdan doldurýarmyşdyk. Näme diýjek şuň adyna? Ýo, bul adamla ylmy ýok ýa bir zat, ýa bir zat, meň ustadym falan, meň pirim falan diýip durjakmy şoň beraberine? Amalyny gözle oň etip duran işini. Ine, Allah üçin ak nesihat şu barada ahyrkyja gürrüň aýdaýyn. Hazreti Şahy Nakşbentleň miri Abdurrahman Jami Kuddise Sirruh. Bir ulukan bir gaty çuňňur alymmyş, özi ulukan pirmiş. Hazreti Abdurrahman Jami diýerler. Nakşbendi pirlerden. Şondan sorapdyrlar, Eý Abdurrahman Jami, bir adam beter ylmy kän bolsa, bir adam sofçylykda, öwliýalykda beter ýokary derejä ýeten bolsa, o hem näme bolýar diýipdirler. Gaýta aýdaýyn, bir adam beter ylmy kän-de we beter-de öwliýalykda-da ýokarda, näme etmeli hon diýipdirler. Belli dälmi diýipdir, hyzmat etmeli. Elini çermesin, aýagyny ýygnasyn, bilini guşasyn, adamlara hyzmat etsin diýipdir. Pygamberleň işidir diýipdir. Hyzmat etsin diýipdir. Ýaňky ýollaň her gaýsy. Ylym istemek, ylym ýaýratmak, emr-maruf etmek, maryzlary soramak, adamlaň arasyny islah etmek, ýetimlere, garyplara, ejizlere rähm etmek, özünden ulukanlara ehtiram goýmak, adamlara ehtiram öwretmek, diliňe gaýymlyk öwretmek, Allah ýakynlyk öwretmek, tamam şu zatlary öwretmeli diýipdir.